Çağan bilen Türkiye Respublikasyny hemişelik ýaşaýar. Çağan 16 ýaşady. Pasport almaly. Türkmenistanyň raýatynyň pasporty näde bolmaly? Türkmenistany gelip resmileşdirmeli bolarmy? Hormatly raýatlar. Türkmenistanyň prezidentiniň 2023-nji ýylyň 20-nji oktýabrynda çykaran 747-nji karar bilen tasdiklanan Türkmenistanyň raýatynyň pasportyny resmileşdirmek we bermegiň tertibi. Onuň peýdalanmagyň kadrlaryň 21-nji bölügine laýyklykda Türkmenistanyň çäginden daşarda hemişelik ýaşaýan raýat ilkinji gedek pasport almak üçin Türkmenistanyň daşary döwletindäki diplomatik wekilhanalaryna ýa-da konsulluk edaralarynyň üstü bilen Türkmenistanyň içeri işler ministrligine arta bermelidir. Şu halatda pasport agdalan tertibe laýyklykda degişli içeri işler edaralary tarapyndan resmileşdirilýär we onu Türkmenistanyň içeri işler ministrligi, Türkmenistanyň daşary döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň ýa-da konsulluk edaralarynyň üstü bilen şol raýata gowşurýar. Bilip goýun. Bu düzgün diňe Türkmenistanyň raýatynyň pasportyny almaklyk babatyna ýagdaýlary degişidir. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň adam hukuklarynyň goraglygyny üçin edilmeli. Ýurduma tarapyndan ileri tutulýan siýasatlaryň birdi waratyna ýagdaýlary siziň çekmek bilen agdalan soraglary boýunça adwokatlaryň hyzmatyna peýdalanmak maslahat berýär.